Öz giňişliginde koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýän Türkmenistan çap bolan täze halkara hatabatynda epidemiýa taýanlyk derejesi boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda 4-nji orny eledi. Emma Türkmenistan alan görkezjileri boýunça Sewitdäki oňşularyndan tapawutlykda sanawyň soňuna goly ýerleşýär we region boýunça diňe Täjikstandan öňe çykýar. Epidemiýa taýanlygynyň halkara reytinginde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda Gazagystan 55-nji, Kyrgyzstan 68-nji, Özbekistan 82-nji, Türkmenistan 119-njy we Täjikistan 140-njy ýerde ýerleşýär. 2021-nji ýylyň global saglyk howpsuzlygy indeksi 195 ýurdun epidemiýa we pandemiýalara taýanlyk ukybyny ölçýär. Ýurtlaryň taýanlyk derejesine berilen baha 6 kategoriýadaky ballara esaslanýar. Keseliň öňüni almak, ýagny mikroorganizmlere gözegçilik etmek, ýüze çykarmak, jogap bermek, ýagny adatdan daşary ýagdaýlara taýin bolmak, saglyk hyzmatlarynyň şertleri, ýagny hassahanaların we işgärlerin iş ukybynyň hili kanunçylyk, ýagny halkara şertnamalaryna gatnaşmak we töwekkülçilikler. Reytingiň 119-njy seterinde duran Türkmenistan häzirki wagtda dünýäde öz çäginde COVID-19-nyň ýokdugyny eglan edýän tas ýeketäk ada däl döwletdir. Şol bir wagtyň özünde de ýurtda pandemiýa başlaly bäri respirator keselleriň we ölümüň görülüp eşidilmedik derejede ýaýramagy dowam edýär. Ýurdun ýolbaşçylary epidemiologiki problemany resmi taýdan ikrar etmeýärler. Ýöne çäklendirmeleri girizmegini hem güýçlendirmegini dowam etdirýärler. Ýurtda ýygyderli uçar gatnawy ýok. Halkara uçuşlar ýatyryldy, içerki howa gatnawy we demir ýol gatnawy çäkli görnüşde hereket edýär. Sewda obýektleri, gündelik durmuş hyzmatlary we güýmenje pudagy ýapyk durýar, toýlar hem ýaz çäreleri gadagan edilýär. Ilatyň maska takynmagyna gözegçilik güýçlendirilýär we ilatdan koronawirusa garşy hökmany vaksinasiýa talap edilýär. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümetine ýakyn çeşmelere görä ýurtda koronawirusyň ýokaşmagy boýunça statistika ýöredilýär. Çeşmäniň 14-nji oktýabrda beren maglumatlaryna görä 2020-nji ýylda pandemiýa başlaly bäri Türkmenistanda koronavirusdan 25 000-den gowrak adam ýogulypdyr. Şu ýyl Tomsun aýagynda we güýdüň başynda COVID-19 bilen kesellenleriň sany Türkmenistanda görülüp eşidilmedik derejede köpeldi. Adatlygyň çeşmelerine görä köpüsinde delta varianty tapyldy. Dekabr aýynyň başynda bütün dünýä Saglyk Guramasy ýurdun häkimetlerini COVID-19-y ýüze çykarmak boýunça tagallalary güýçlendirmäge çağırdy we şunuň bilen Türkmenistanyň öz çäginde koronawirusyň ýokdugy barada aýdanlaryny ýene bir gedek soragastyny aldy. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň köp ugurly bilermenler topary global pandemiýa bilen bagly adatdan daşary ýagdaý sebäpli Türkmenistanyň saglyk ulgamynyň taýanlygyny güýçlendirmek maksady bilen Türkmenistana bir hepdelik sapar etdi. Missiýa COVID-19-y ýüze çykarmak üçin tagallalary güýçlendirmek zerurlygyny belläp, hadisalar barada wagtynda habar bermegiň hökmanydygyny aýtdy. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň Ýewropada adatdan daşary ýagdaýlar boýunça sebetleýän direktory, bu missiýa ýolbaşçylyk eden doktor Dorit Nitsan ýagdaýa jogap bermek üçin jemgyýetiň gatnaşmagyny talap edýänligini we açaçanlyga esaslanýanlygyny belledi. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň wekilleri Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň koronawirusyň ýokdugy baradaky aýdanlaryny mundan öň hem soragastyny alypdy we COVID-19 hadisalaryny anyklamak maksatly garaşsyz deriňewler üçin nuskalaryň halkara barlykhanalarına iýerilmegini birnäçe gedek talap edipdi. 2021-nji ýyl boýunça global saglyk howpsuzlyk indeksiniň ýakynda çap bolan global reytingi ýurtlaryň gelecekdäki epidemiýa we pandemiýa howplaryna şol sanda COVID-19-dan has weýrançylykly howplara taýyn däldigini görkezýär. Hatabatda köp ýurt COVID-19-a garşy göreşmek ukybyny çalt ösdürip bilse-de gelecekdäki epidemiýa howplaryna garşy durmagy taýyn däl diýilýär. Reytinge görä köp ýurt şol sanda ýokary girdejili ýurtlar epidemiýa taýynlygyny ýokarlandyrmak üçin ýeterlik maýa goýmandyr. Bu nukda nazardan dünýä derejesindäki saglyk ýagdaýyna umuman negativ baha berilýär. Reytinge görä dünýä derejesinde epidemiýalara garşy durmak taýýarlygy boýunça iň üstünlikli ýurtlaryň onlugyna Birleşen Ştatlar, Awstraliýa, Finlandiýa, Kanada, Taýland, Sloveniýa, Beýik Britaniýa, Germaniýa, Günorta Koreýa we Şwetsiýa girýär. Sanawy görä iň gowşak ýurtlaryň onlugyna Somali, Yemen, Demirgazyk Koreýa, Siriýa, Ekwatorial Gvineya, Nauru, Merkezi Afrika Respublikasy, Tuvalu, Niue adasy, Venezuela we Günorta Sudan girýär.